Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 3-nji iýuny hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Men şu gepleşigimi giç yapýan sebäbi men şu günler gaty işleýän, işim gaty köp, onsoň videolar ýapmana wagtym ýok. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimde men size Farhat Menmenkuliýew boýunça maglumatlar berjek. Ine şu maglumatlar hatda Türkmen hökümetinde de ýok. Şoň üçin ünsürlikden şu maglumatlar. Bizim öňden bäri aýdyşymyza görä Farhat bir aýlap İstanbul polis bölümine saklanyrdy. Farhady 23-nji maýda şol soňky gezek bolan ýerinden, ýani 23-nji maýda polis bölümine saldylar we şo ýerden 19-njy iýulna başga bir ýere geçirdiler. O arada men aýratýan geçen. Ine Farhadyň ýanyna bir oğlan boldy, şu polis bölümine bolanyna İstanbulda 2,5 hepde boldy. Şonuň şu öýjaňatdy bize, biz şoňdan gürleşdik. Indi mene gürleşen ok, ýöne şoň zapisi bar. Ýani gepleşiň zapisi bar. Gepleşiň zapisi bir 15 minutda goloý. Ýöne men bir gyýha bölüjek etdim we şo ýerde men soraw beremok, başga adam soraw berýär bolýan. Yani kimin öz sesimi şöyle soru hükmünde koydum. Ýöne jogaplar şol adam öz jogap berýär. Bize hemme gepleşiň original ba. Şoň üçin ine men size hemme zat görkezip bilemok gynansak da sebäbi ruhsat ýok şol gepleşiň adamlaryna. Şoň üçin hemme zat görkezip bilemok. Ine Farhadyň ýanyna şol oglan 2 hepde boly, 2,5 hepde boly boldy. Farhady hiç ýyly ýani soraw çekmediler. Farhat şöyle ýöne gezip ýör. Hiç ýyly jenaýat işi ýok. Hiç ýyly ýani Farhada hop düşerýärli zat ýok. Şo ýerde ýöne saklanýar diýip aýtdy. O maglumatlar ene şu bir adamdan gelen maglumatlar. Başga da bize maglumatlar köp, şonu tasdiq edýän şu adamyň aýdýan zatlar. Ine şu zapiste audio zapiste 19-njy iýulna şol oglanyň ýanyndan, ýani oturan oglanyň ýanyndan Farhady Menmenkuliýew ýeköýüni alyp gitdiler. Ine şo ýerde bizden soraýar, tuzlan barlak göreňok, şo ýere akden bolaýmadyňmy diýip bizden soraýar, bizem aýtdyk tuzlada da bir akden ýer biz bildik diýip. Ine men şu zapiste goýyn, siz bir şonu dinle. Aleyküm. Ine men sizin adyňyzy tutjak gel. Ýöne şu Farhat boýunça sorawma men bilişime görä siz Farhat bilen bilip oturduňyz. Ine Farhady Tuzladan alyp gidenine näme bolup geçdi? Niýe Farhady gördüňiz? Siz haýsy wagt oň bilen oturduňyz? Şonu demedenden soň biraz gürüňede oturduk, soň taşyozdan bir tesi geldi, uyam koşuldu, bizlere gürüňede oturduk, soň ýatdy. Siz Farhat bilen oturuňyzda näçe türkmen mady jemi sizde? Şonu bir aýtyp berseňiz? Gece 11 kişi mi 12 kişi mi? 3 Türkmen var, kalan emmesi yabancı. Ine şo ýerde oturuňyzda Farhat araňyzda bolanlar. Farhadyň aktivistler, blogerler we oglanyny tanadym, bildimi şonu? Yok. Biz üçümüz gepleşip oturduk, hemme kim yapan eken girsek. Indi Farhady 19-njy iýulna akdenine näme şonu akitdiler? Näme sebäpli gördüňizmi siz? Şonu bir görüň berseňiz? Yok, sadece yaptık, ertesi geçe bizler yaptık. Daminen iyiden çağırıp aldılar, adını familyasını tutup çıktı deşesin. Aynadan karap durduk bize. Aynadan karap durduk, sonra dediler. Gitti eline sumkasını aldı, yanında bir polis vardı, güvenlik vardı yanında. Mesela düşürdü, eline çantasını aldı. Ben fikir ettim, serbest gitti gerekten fikir ettim. Şu Farhady alyp gidenine siz gören bolsaňyz, şoň ýanky sumkasy, çantasy, içinde kompýuteri, telefonlary bardymy ýa ýeke özüni ýanky şeýle alyp gitdiler? Yanında şu polis gelden bir özünü çıkarıp alıp gitti. Kalan emmemiz kaldı içeride. Yine şok kaldı. Şondan sonra bizi bilmem. Ben fikir ettim. Serbest koy vardılar da fikir ettim damlan evde.
Fakat ular onu daminen yerden yekkezin çıkarvalıydılar Farhad'ın. Ben zer kaldık zer. Son gece 11'da kayıttı. Yok mu indi? Havar yok mu çıkanaka? Bizim iki advokat tuttuk, bizim üstünde işleyet, advokatlar işleyen. Neme Tuzla'da yoklar mı? Nereye giden mi? Tuzla'da falşivi dokument görkezdiler. Yani kabuta Farhad deport ediliyor. Yöne o falşividigini biz anıkladık. Yine bir yerde kaviler diye derru yani akşam tuttular, ertesi akittiler bir sutkada geçmedi. Yine siz şöyle de oturuyorsunuz, onların bundan eştiyansınız, görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şu bir günne yani bir sutka bolmaka deport edip akitip bolnyami, şuraya yani eyyem bolup geçtim, şuraya adamlar yani yok mu? Şunu ayıp versene. Yok. Öz istemese zastavide bilmediler. Ne şöyle emine bizlerden sonra da her 2 güne 3 günden gel. Öz isteyen aladı. Giderdi istemedi gitmedi. Yanında pasport vardı mı? Yok, onun pasportu yoktu yönü. Onun yankı halkara koğuş dokumenti vardı. Kompüterler, tunkurun içinde şunu yankı polisler alıp gittiler. Şu dokumentten kompüterden alıp gittiler. Pasport yok olsa deporta değil miydi? Çünkü bilet alıyormuşlar. Siyahat belgem kapalı ya. Konsolosluktan siyahat belge kapalı. O yüzden zaten bilmiyorum. Bolya onunla sağ olun maglumatlar için yine Farhad'dan maglumat olsa bize gayret havarlaşın bizim bilen. Sağ olun. Meyli. Hormatly vatandaşlar, ine men size ýatladyň şu oğlun 2,5 hepde Farhat bilen oturdy, bize jaň edip ýürüýdi, aýtdy. Diýe Farhat nomery beripdir, haş edipdir. Hemme ýa-ni zapis var, bize dogry, biz hemme görket nime çeker. Diýe şu oğlun ýa-ni başga da atlaram gözüň berýär. Ýa-ni kim oturan beýlekleriň atlaryna ýa-da diýe. Şular bular bir yani yabancı değil, bunlar hakiki eden günahı var bunlar. Şunun için bunlar ugalovny işler var. Şunun için bunlar şu Farhad'dan şu yere oturdurlar. Yani hemmelerden gidiler. Şimdi men size dinlettim şu videonu. Şu yerde bir daha da doğru düşünmeli. Bizden tuğlan barlak kurdum deyip soruya tuzladı yok diye. Fakat bir kadar tuzladı oldu. Bir gün olam 19. maydan 20. maya çeldi. Son onu akıttılar Paris bölümüne ve şu Paris bölümüne borun kurmuş. Şu yerden şunun yani başka yere geçirilenine yani şu Paris bölümünden şunun başka yere geçirilenine şu yerde can etmeye mümkünçük boldu. Şu Paris bölümünde bulur soğuk düşülen yerim var yani bir eşiğim eltik verdik barıktır şöyle eşikler pulum geçirdik olum barıktır. Çilime vaxt berdik, oran vaxtdır Farhada. Şunu bize doğru tasdiqladı. Ve şu adam şu yerden yani Farhad bilen bolup Farhada akidenden soň başga ýere öýdem akidilenden soň deportlandylar. Şu yerden bize jaň edip habar berdi. Şu ýaly biz oturduk. Farhadyň ýagdaýy şeýle boldy. Şoň üçin 19 iýulda Farhad bir teýere geçirildi. Polis bölümünden. O bölümünde de biz habarlaştık, eýem ýagdaýy gowy, ýene de olarak bize aýtdy. Hiç ýere ugalovun iş yok, hiç ýeli ýa-ni barlak gördük, hiç ýeli Farhada garşy işler açılmadı. Farhad boş. Bizim pikirimizçe şol halkara goýuş dokumenti bolsa, muny gilläp durar. Türkmen hökümetinden bizden hemmelerde Farhady bizim pikirimizçe ýa-da Türkiýede saklanýar, eger de şoň bizapasnysty. Yerlikli olsa, bolmasa Ýewropa geçirirler. Yine Farhadyň ýagdaýy Türkmenistanyna däl, Türkmenistanyna Farhadyň barlygy boýunça hiç bir maglumat ýok. Hiç kim şikayet getirip bilmez. Diýe ýok ýerde biz içinden habar aldyk hem ýerden. Yine Farhadyň meselesi şeýle. Adwokatlar işleýär, Farhad bir günde boşarmy, 10 günde boşarmy, bir aýda boşarmy? Hükman boşar, hiç iş ýok. Farhad Mehman Kuliyew Türkmenistana akadip bolanok. Hiç ýagdaýda. Ya onun goýuş sistematy var. Şoň esasynda da muny hemmerden goýýarlar. Ine Farhadyň researcha
ýagdaýyny aýtsam, biz ine eşikleri geçirdik. Bir näçe gün pul verdik, özü bilen gürleşik görüldü. Hemme zady gowy ýöne haýyş edýän meni şu ýerden çaldyrak çykaryň diýip men ýaladym, oturup ýaladym, hiç näme edem okdy. Ne şu ýagdaý Farhadyň ýagdaýy boýunça. Inni men başga temaga geçip bolýan, ýene de o Farhada Meyman Kuliýewa degişli ýöne şu size bir kiçik belgi berjek bolýan, bir anons hökmünde. Ne ünferim, şu adatlyk heykeli, hormatly vatandaşlar. Adatlyk heykeli dogulu ady dünýäni ýaktylandyrylýan adatlyk diýilýär şu heykeli. Adatlyk heykeli Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York'daky Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York aýlygyna adatlyk adatyna ýerleşýär. Manhattan adatynyň günorta çetinden takminan 3 kilometr günorta tarapda ýerleşýär. Amerikanyň raýatlyk urşuny gulçylyga garşy güýçleriň ýeňişi bilen ilhamlanan Edward René Lafayette de Laborde pikiri bilen ilham alan Auguste Bartholdi'nin ýollaşygyna Fransadan adatlyk şekli öndürildi we getirildi. Adatlyk heykeli öndürmek, daşamak ve onu oturtmak 10 ýyl goly dowam etdi. Adatlyk heykeli 1886-njy ýylyň 28-nji oktýabryna Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Grover Cleveland tarapyndan açyldy. 1984-nji ýylda adatlyk heykeli UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna ýetildi. Adatlyk heykeliniň prototipi Bartholdi'nin ejesi Charlotte Beiser bolondygy çak edilýär. Bartholdi tarapyndan göz öňüne getirilişi ýaly adatlyk heykelindäki täjin 7 tane çöklesi var. Yani täjin 7 tane çöklesi var. Adatlygy 7 deňze we 7 kontinentlere ýaýran erkinligi kesitliýär. Şu täjin çökleleri şol dünýäde 7 deňze we 7 kontinente adatlyk ýaýraýar diýip şol ýa-ni täjin çökleleri kesitlendirilýär. Bartholdi'nin pikiri boýunça iň oňat çözügi ýa-ni heykeliň çepeline ýa-ni heykeliň sag eline ýanyp duran fakir şekillendirildi. Çepeline bolsa onu ýa-ni Bartholdi'nin pikiri boýunça heykeliň çepeline planşet saklatmak ve onun ýüzüne Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň garşylyk jarnamasynyň kabul edilen senesi bolmaly diýip pikir edip şonu goýdy. Ünferin bolsaňyz elinde bir kitapçy ýa-ni bir planşet bardy. Ine şol planşetiň ýüzüne heykeliň ýa-ni çepeline planşetde 1776-njy ýylyň 76-njy ýylyň 4-nji iýuly ýazyldy. Ýa şu wagty 1776-njy ýylyň 9-njy iýulyna Amerikan Birleşik Ştatlarynyň garşylyk jarnamasy kabul edildi. Ine şonu ýa-ni çepeline ýazylan planşetde kesitlendirildi şu ýazy. Şu Bartholdi'nin ideýasy şol şekilin, heykeliň ýa-ni täjindäki şökleleri bütün dünýä adatlygy ýaýradýar we çepelinäki ýa-ni heykeliň planşetinde Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň garşylyk jarnamasynyň kabul edilen senesi ýazyldy. Ine şu arada men näçe size bir näçe maglumat berýän. Ine biziň Nurjan apamy DBT aktivisti şoň öňünde kiçik video yapdy. Men şu videony size görkezeyim. Şol Farhat Meyman Kuliýew gollap video etdi. Ine şu videony seyredelim. Ha? Salam vatandaşlar. New York'ta Statuya Svoboda diýen bir özgürlük statuyasynyň ýanynda. Yani
buraya gelip de rolümü çekmenin sebebi Türkmen halkının böyle azat olmasını isteyen. Seyredin, neçe bir halk var bu tayda. Yine görüyorsunuz mu? Seyredin. Halk azat olmalı. Azat metbuatı olmalı. Azat sözü olmalı. Azat görünüş olmalı. Her dadımız azat olmalı. Bu azatlık bilek bilene de tutsağlığımıza azatlık isteyen. İkinci meseleye gelemizde Farhat meselesi. Farhad'da da azatlık isteyiz. Farhad o aktivist oluncumuz belli bir yerde yatır, Türkiye'de hiç gaygı etmen. Onun numeri daha da belli. O konfidansialna yani gösterge tarafından korumak altında yerleşiyor. Yağdayı govuy, onu biliyoruz. Tiz vakitte de çıkacağına da şüphemiz yok. Yani bu fırsattan faydalanıp Türk чиновникlarına hem de Erdoğan'a yüzlenmek isteyen Tayyip Erdoğan'a yani bir an önce bu meseleni çözmenizi haiş edeceğiz ve aktivist oğlancımızın günahı yok, onu da görmemizi isteyiz. İnha Kurban Bayramı geçti. Ne diyecek olan bizim prezidentimiz yani kakası bilen, özcüğüsü bilen, oğlu bilen mi? Yani hepsi gittiler Mekke. Yani kabul olsun demek isteyen mi? Yok. Ne için? Halkımın boynu buruk. Hiç kim yani ovalarda zaten en değerlisi tavuk bile soyup bilen oklar. Yani göz kıyına yağdaydı halk. Bu bir yani ne mi diysem akla sığmayacak bir zat. Bu bir daha günah diysem hem yeridir. Halkının böyle yağdaydı bulup da sen gidip otayık duvarlara daş atyan aslında size atmalı şu daşı. Sebebi siz onu hak ediyorsunuz. Halkı bu derecede tutup bu derecede yani hor saklar onun göz yaşına kalıp siz o tayda bayramınızı bayram ediyorsunuz. Bu böyle olmalı değil. Yani yine de bir diyecek adım aktivistler hiç aranızda böyle kalmagal zat olmalı değil. Sizin yolunuz ak yol. Bir de görüş adamları ak yola çıkarmak için bu yola başvurdunuz. Birbirinizi hapalamak için değil, hapa sözler aytmak için değil. Şunun için de siz öz aranızda o meseleleri öz aranızda çözmeli deyip hesap ediyen. Benim bir kısacık turum gezilen turum bir de şu azatlık Svoboda statüsünde bunu çekmek istedim. Amerika'nın halkı edilmeye demokratik özgürlükte yaşaya. Ben de öz halkımın şunyalı azatlık özgürlükte yaşamanı isteyen. İnşallah bunlar olur. Az kaldı. Hem zatımız go olur deyip umut ediyorum. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, sağ olun Nurcan apa. Şuryaly halkymyzy gollap çykyş edýäňizde. Şol azatlyk heykeli,
bütün dünyaya yarayan adagatlyk Amerikadan ya da başga döwletlerden gaty wajyp Türkmenistan üçin. Men size bir zat aýdyn. Ümit beriň, Putin ýykylyp barýar. Ýykylyp otyr. Ana periwarot boljak boldy, adaşyk boljak boldy. Eýem gaçyp gitdi Putin şondan. Öz döwletinde problemi bar. Eger Putin ýaly adamlar ýykylýan bolsa, diktatorlar ýykylýan bolsa, onda Türkmenistanyň diktatoram ýykylmak üçin bir ulgatlar gerekdir. Eger de Putin'i diňe bir ÇVK, Wagner gorkudyp, hatta öz köşkünden gaçyran bolsa, onu bizim bir 10 adam olsa Türkmenistan'da bu iktisadi yer ýurdan urbanlygyny terda gaçyp gidýär. Özüni nasional lider diýip klitschkatyny alan. Kellesi dol giden. Öz dogrunyny nasional lider bolup, ýa-ni milli lider bolup Türkmenistan'da bellemän, halkyň söýgüsini alyp bilmän, gidip Mekke'de belýär öz dogrunyny. Şol ýaly kellesi giden bir närazy diýip. Oglam şol ýalbyrda. Oglam şu kagatyň ýoluna barýar. Biz bulary gaty şart ýagdaýda aýyrmatap we jezatyny jenaýda çekip bermesek, Türkmen halky gaty betbaçylykda bolurdur. Men size bir zat aýdyn, teýärlikler. Egerde bütün planeta demokratiya geçen ýagdaýynda hemme döwletler we Türkmenistan we Türk demokratiya geçirmesek, biz şeýdip kösünip dururuz. Hiç tabi hükümet. Anladın? Yine beylik döwletler gelip bize derek etmez şonu. Biz beyni yaptığım, eğri yaptığım, tursağım, otursağım, biz kalıp Türkmenistan'ı demokratik yoluna geçirmeli. Başka rahat yok. Bu adamlar paçalık kurup yolu. Bu adamlar Türkmen halkını edip ümit vermen pullarını oğulap, öz şehirlerini kurup, öz yankı atlarını her jaýlara, obyektlara, köçelere, atın şekillerini kurup bizim üstümüzden gülüp ýörler. Şoň üçin ataly ogul jogapkärçiligi çekilmeli. Ine şoň üçin biz aýdýar, DBT halk hereketi we demokratik opozisiýa tiz wagtda size geljekde hemmäňizi protesto çağırar. Biz Türkmenistana barmaly. Biz Türkmenistana barıp Türkmenistan'ı demokratiya geçirmeli. Demokratiya yoluna Türkmenistan geçmese, şu 32 yıl ýaly geleceğimde internet bolmaz, aylık $50'dan $100 çelli, diňe korrupsiya, diňe basylýas, türmeye oturup çıkýar, bizi gorkutmak üçin oturýarlar da çıkarýarlar. Diňe şu ýalgyry bar. Diňe Türkmenistan näme taşlap gidip bolýar diýip hereket eder. Başka hereketler bolmaz. Şoň üçin bizim durmaly we Türkmenistan'a donanmaly we Türkmenistan'ı düzeltmeli. Hormatly vatandaşlar, şu videonun aşağında men çeri goýar, Farhat Meymankuliýew petisiýa gol çekmek üçin kimin ýa-ni mümkinçiligi bolsa, şol çerige girip petisiýa gol çekmek. Şol ýerde men öňködekler görkezdim. Näme ýa-ni gol çekmeli, näme adamy görkezmeliler. Şol atlar edim. Biz aktiwnyrak bolmaly. Biz aktiwnyrak bolup ýörep başlamaly. Biz dursaýar. Ine şoň üçin biz size gaty umydymyzam köp, gaty daýan ýatan biz sizin üçin işleýär. Şunun bilen men şu gepleşigi gutarýan, hormatly vatandaşlar, sizin hemmäňize birinjiden janlylyk arzu edýän we Farhat Meymankuliýewa adatlyk talap edýär. Türk hökümeti gaty şart ýagdaýda Farhat Meymankuliýewi adatlyga çykarmaly. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.